Salam edildiler. Meşruan doganlar döwletli maslahat gepleşigimiziň nowatdaky sanına başlaýar. Gepleşigimizi bugün gelip bolşayan isleýleri, haýyşlary nazarda tutup şu soňky wagtlarda dünýäde bolup geçen ütköşmeler, syýasy ütköşüklükler bilen baglanyşykly taýýarlamak istedik. Inha iň esasy soňky döwürlerde bolup geçen ütköşüklük Russiýa Federasiýasyndaky protestler, Navalnyň Germaniýadan öz saglygyny bejerdip Russiýa Federasiýasyna gaýdyp gelenden soň tutsak edilmegi we şoň tutsak edilmegine şeýlede şol ýurdun baş tutanyny bilen baglanyşykly öňe sürilýän garaşlary nazarda tutup edil şol birinkilen gümmol diýýärli ogry gümmol diýip köçäçken protestler Türkmenistanyň watandaşlaryna ýetirjek ýa-da ýetirip biläjek täsirleri barada sowaller gelip goşdy. Elbetde Dünya Türkmenlerinin Demokratiya Platformasy hökümünde bir garaýşa eýe däl, dürli garaýşlara eýe. Her kimiň öz garaýşy bar. Platformanyň içinde dürli toparlar, dürli guramalar, dürli jemgyýetçilik hereketleri, syýasy, medeni hereketler, guramalar bar. Şoň üçin her kimiň öz garaýşy bar. Nähili bolsa bolsun dünýäň niresinde bir demokratiýa hereketi bolsa, bir şolar ýalyky protest bolsa, şoň ýürügiç türkmenleri de bir oňaýly peýdasy bolar, deger diýen garaýşa eýe bolanlar, amma türkmen oýanmaz awa diýenler, amma men öz şahsy garaýşym taýýarlyksyz hisat edilmeliler, taýýarlyksız halky köçe çykarmak, taýýarlyksız aktivistleri öňe sürmek. Hakykatdan hem aktivistleň öňe sürilmeli wagty gelende, hakykatdan hem görüş edilmeli wagty gelende öjükdirip biderek fida edilen aktivistleň ornuny tutup biljek başga adamlar bolmajak üçin bu uly ýetgi şoň üçin taýýarlyksyz aktivistleri öňe sürmek, halky köçe çykarmak men pikirime görä, men öz şahsy pikirime görä dogry däl. Şoň üçin hemme zady taýýarlykly etmeli, nähili etmeli bolsa şoň öz kadasyna, kanunyna görä etmeli. Meselem, bilişimiz ýaly Türkmenistanyna her ýyl milyonlarça düýüp nahal oturdurlar. Ýöne bu nahallara seredilen ok, bu nahallar kökurman, gurat, ölüp ýok bolup gitýär. Edil şolar ýaly görüşde de, erkinlik görüşünde de, demokratiýa görüşünde de hökman kökurmaly, köküň bolmaly. Kökürüp, şol köküňden tutup, köküňden güýç alyp hereket etmeli. Milli ruhuň esasy sen köküň, dayanjyň, güýjüň bolup durýar. Şoň üçin milli ruhdan güýç almaly, ýola çykmaly, halky taýýarlamaly, aň düşünjäni ösdürmeli. Aň düşünjäni ösdürmän halky erkinlik görüşine, demokratiýa taýýarlaman, köçe çykarmak, köçe çağırmak, aktivistleri öňe sürmek, olary pida etmek, erkinlik görüşünde bolup biläjek ýeňişi yüzlerce ýyl ýyza süýşürmek, halky ruhdan düşürmek, halkyň umydyny paltalamak diýen garaýşa pikire eýe men özüm. Men şahsy pikirim şundan ibarat. Bilinçli ýaly Belarusiýada da hereketler boldy, Russiýada da şu wagt bolup dur. Bu ýokançky pandemiýa COVID-19 ýa on üýtgen görnüşi dowam edip dursa, häzirki dünýädäki
dartınlyk karantina şertleri dowam etip dursa bu adamlaryň ruhuny oňaýsız täsir eder we şeýlelikde intak bir köp gozolonlary, köp protestleri görür. Ýöne türkmen taýýarmy diýlenne türkmeni taýýarlamaly, watandaşlary taýýarlamaly. Nirden soňky 500 ýylyň dowamynda türkmenler Oğulhanyň nesli, oğullar gaýdyp imperiýa gurmasyn, döwlet gurmasyn, dünýä höküm etmesin diýip ýörüýte durmuşa geçirilen siýasatlar we proýektler we maksatnamalar we şolar gowy seljermeli, şolar gowy öwrenmeli, şolaryň äniňe, şäniňe ýetmeli. Şolardan sapa galmaly. Inha biz Erken Ses Türkmen kanalynda taryha analiz edýär, taryha syn salýar. Tarihte Türkmene karşı edilen oyunlar, alınıp barılan siýasatlar şolara döwrewap şertlerde syn edýär. Şeýle gepleşiklerimizi öýdi giderli ýagdaýda tomaşa edip durun, öýdarlap durun. Kim käsiri bolsa öz belliklerini aýdyp durun. Öz goşantlaryňyzy goşup durun. Türkmenim kanalyna ýa Erken Ses kanalyna haýsy temada ilgün bähbitli nähili çıkış etmeyi isteyen bolsaňyz sizem goşulun, sizem pikirleriňizi beýan edin. Pikir alaşylsa, dürli pikirler ortağa atylsa, ana şonda diskussiýa bolsa, ana şonda biziň düşünjämiz ösýär. Oğul bilen düşünjämizi ösdürelim. Ondan soň bilelikde egine berip protestlara, yürüyüşlere, görüşlere başlaýan. Sag bolun.